Ýakynda geçirilen ekologi gödükçülüğüne laýyklykda Xitayň Günorta Günbataryndaky Yunglong Tianqi Milli Tebii Goraxanasynda ýitip barýan Yunglong jaýty burun maýmunlarynyň sany 350 ýetipdir. Bu bolsa olaryň sanynyň ilgiderli artýanlygyny hemde ýaşaýyş şertleriniň gowlaşýanlygyny görkezýär. Gödükçülük işlerinin dowamyny hünärmenler maýmun toparlarynyň özlerini sagdyn duýanyklary we olaryň ören işçiligi, şeýle hem olaryň dagysyndan açan ýollaryny we özlerini alyp barış aýdatçylyklaryny bellediler. Yunglong Tianqi Milli Tebii Goraxanasy Yunglong jaýty burun maýmunlarynyň şu uzak gün ortada ýaşaýan ýeki täk milli tebii goraxanasydyr. Maýmunlaryň bu görnüş ilkinji gelip 1988-nji ýylyň iýun aýynda Longma dag septinde tapyldy. Şonda olaryň diňe 50-60 tansy hasaba alınıpdy. Şondan bäri goraxananyň demir gaz gün orta böleklerini birikdirmek maksady bilen ekologiýa geçerligesini dikeldiş taslamasy ýygyderdi durmuşa geçirildi. Bu maýmunlaryň halaýan purly arça we armand sosuna agaçlaryny ekmek bilen taslama tarapyndan bu jandarlaryň populyasiýasy we genetik alşalyşy üçin wajyp şertler döredildi. Olaryň köpelme we ýaşamak üçin has durnukly we ýaramly gurşaw peýda boldy. Noýabr aýyna goraxana we bir näçe ilmi-barat institutlar tarapyndan belirlikde geçirilen alma gödükçülüğüň esasynda bu maýmunlaryň sanynyň ilkinji gödükçülük başlanandan bäri 300 töwereg artanlygy anyklandy. Soňky 10 ýylyň dowamynda bu maýmunlaryň sany ýylda 20 töwereg köpeldi. Olaryň ýaşaýan meýdan giňelli we ýaşaýyş şertleri has gowlaşdy diýip bu tebii goraxananyň ilmi-barlyk bölüminiň başlygynyň ornmasary Li Yunfang düşündirdi.